Eslim-eslim eşegim, Hem ketjal hem ketjesiň. Edäýmeseň diýenim, Okaryn men tepbedin. Edäýmeseň diýenim, Okaryn men tepbedin. Ataň algyr har golak, Eneň algyr har golak. Ot getirsiň düldülim, Suw getirseň argamak. Ýorgalygym ýorgalak, Eşejigmi görpelek. Alnyňdan gelse gapgyn, Ardyňdan gelse depgin, Özüň başyňy çarap, Gije otymyň tapgyn. Gyşda ýelim sürersiň, Odun aşap berersiň. Tomus harmanym döwüp, Däli döwran sürersiň. Düldülim sen hop diýip, Gulluňda durarsyň. Ýorgalyk ýol bedewi, Çulum bolgun her işe. Gulum bolgun hemişe, Ýör düldülüm ýörişe. Gulum bolgun hemişe, Ýör düldülüm ýörişe. Dikgirde, dikgirde. Aňňaryp bir hekgerde. Ejeleme. Ejeleme. O Mäşir aga näme diýdi? Iki halta un diýer öýdýän. Aý, ýok, bulaň okuwlary aňyrdan aý, ýol uzak diýip, ajykdym diýip bir zat diý gerek diýýär. Waý, waý, näme boldy? Waý, näme boldy balam? Waý, balam, näme boldy oglum? Sen okamany öwrenmediň dämi? Sen okamany öwrenmediň dämi? Sijasäki. Bela, indi gidersiň-de, hana nöker bolarsyň. Waý kakasy, waý kakasy, hana nöker. Hop, baý aga, çagyrypsyňyz. Iki aýyň dowamynda şundan gülýän nöker ýasa. Waý balam iberme. Baý aga. Düş yzyna. Biz mundan şul nöker ýazarys, a? Gel, gel. Kaka! Näme? Tut! Äý, kelläň gitdi-ow eýýäm seň. Hany? Näme boldy-aý keltakga? Äý, äý, çepbakga, büdüreýäň-ä-ow sen. Taşla eliňdäkini. Aý! Muny aýryny! Daşa göter. Geç. Galdyr. Aý! Aý, näme boldy? Keltakga, agyr-aý bul. Agyr bor-da-ow. Bärik geç, muňa geç. Bolýa, goý ony. Hop! Weli, ana, galdyr. Agyr-haw, agyr. Goý! Näme göterip ýörýäň sen, eý? Ine şuny. Galdyr. Galdyr. Ine, galdyrdym. Egniňe goý ony. Ine. Eý, oň kiçjikje daşy nädip galdyryp bilýäň, eý sen? E, menem haýran şuna galdy. Galar dagy kiçjike bolsa, zyň şeýläk. Nirä zyňaýyn? Şeýläk zyň. Şeýle. Hoppa. Zyňýaň. Ine. Aý, waý, waý. Wah, sen bir bärik gel. Gel bärik. Gel, sak gel. Sak gel. Egil. Düş bärik. Geç şeýle. Ine, aldyň-a şuny. Ana, al şuny. Gykyllama al. Al. Bolanok. Al. Al diýen. Kel takga bolanok. Aý, goý elim galdy. Aýyr daşyňy aýyr. Kel takga nätýäň-aý? Äý, çep bakal gözüňi oýaryn. Indi seret. Gel, Akba gel. Gel. Berk gel. Seret. Ha. It bilen gürleşip başarmaly. Gürlet gürleşmeli. Gürleşmeli. Adamyň iň ýakyn dosty bi. Salam aleýkum. Aý, aý, oň ýaly däl. Ine seret. Gürleş. Gel. Aý, seň sypatyňdan gorkýar ha, Geç bu daşyň galdyr. Galdyr. Gel. Galdyr. Nämäni? Galdyr şuny galdyr gözüň görenok maw. Galdyr. Aý, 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 çepmek gal. Aý, sen. Seredan çepakka. Näme? Birlere gelýär bäri. Iki sany adam gelýär. Yo biri adamy meňzär o. Näme? Diýe däl. Adama. Wiý, he, olam adamy meňzeýär. Gördüňmi? Yo, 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 elini şeýtdimi? Ýok. Seret elini, elini duran ýerine. Eý, ho, hany, ýör. Bukulaly, bukulaly. Ýör. Hey oğlum bolup ýörse. Hey. Tut! Näme tut? Diýen. Tutjakka? Tut diýen şuny. O agyrdan kutulyp elim agyrýar o. Sen o bärik bar türgünleşi geldiň tut diýen o bärde. Tutjakka, tutjakka. Ey bärde bar, ay bärde. Ejeň kakyň ýokdur, eşdiň bärde. Şu ýaman. Tut diýen sana. Tut. Iki barmajyk bilen tutjak. Hem bir eliň bile tut. Güýçli bolarsyň. Daýaw bolarsyň ne tutsaň. Şeýlemi? Ýör. Gel takka. Aman başymdan soň bir gyzamay gel bir Ay var gel edin daýy. Gel. Hemen gel takka, gel takka. Ay gel takka var şurada. Vay vay. Vay vay. Gel takka. Ana. Ee, kaplan. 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 Gel takka kaplan. Kaplan. Hany. Kaplan. Ey, o akbay ho, Sen akbay. tek kaplan näme işledin o? Meňem zähräm ýar ýaga. It it. Hey, Öwejan. Ha. Kelhan. Aw. Ay bulaňyz näme ho Kelhan? Salam aleyküm. Aleyküm O esselam. yiğitler ağırma. Salam aleyküm. Yani. Çep bakka. Aleyküm esselam. Gel takka. Sonra aýdýan şu zatlar näme gerek, näme? Näme näme gerek? Ey bir yerde yatma lan sen türgünleşip geçme. Oo, yoran çiçeklem, ýöne meni yoran çiçek däl ol. Hey, hey. Hey, düýş görýän yoran çiçeklem bolar. Alyp gideýin. Hey. Ýaz, ýaz, Öwejan, hey. Öwejan. Dur aýt dur. Sen ne bärik düýş görmäge geldiňmi ýa? Türgünleşip geçmäge geldiňmi? Alyp gideýin. Näme geldiň o sen? Alyp git, alyp git. Alyp gitjek. Alyp Ha git. git taw. Alyp git. Boldy. Hey! Oň içinde halwa wa, kismis wa, kiste wa, batyrma wa, kakmaç, gowurdak wa. Hawa. Goýsa da bor. Goý ay. Ay ay Ay, ay. gün, gün. Ay iyi içmäne geldim bulaw. E barmagyňam batyrma. Näme? Şişaň. Elimi bor git. Ýaz, hey. Hey, Kırkan, ýat keçän ýat. İçmelim ol. İyi içmeli keçän ýaz. İyi içip güýç toplamaly. Güýç toplamaly. Hawa. Gel gel bor. Ben göni, göni gün başlamaly diýen zat ýok otur gülüşüge. Golay bu. Kel takka, Ha. çep bakka. Ha. Ay sizem ılga ılgap ýadansyňyz Ya ha. dedik ya dedik. Ay, Gel çörek yiyelim. Gel. Ýeri Ha, hey, hey. Goý. Ha. Kelhan. Han çıkarıştır hemme zatlar çıkarıştır hani. Ha. Hani Kelhan. Ha. Ha getiriştir hemme zatları. Kel takka. Ha. Çep bakka. Ha. Al işten saklama iyin ha, iyin, iyin. Al. Ha getir. Ha koy, ha. Gel takka. Ecem canlara Mawa. aç olma dedi. Çep bakka. Ba. Kel takka. Ha. Ha. Ay sizem ılga ılgap bara usurgansınız. Ya, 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 ya. İyi içeli. İyi içeli. Kelhan. Aw. Näme nok nok bu satrak koy satraklatları. Getir bari. Hay Ecem can aç olma dedi abi. Ha, oňartdyr lay. Alın. Diňe iyi içip yat dedi, din zallıydı. Kovu düýüşler var dedi. Hany hany. Güýç Çep ýorkan bakka. sana. Ha. Meh. Hayt. Size tavsirendir epenna bilen iyi canatım. Atar Diňe kayma. ýatmasyn, türgünleşip geçsin diýdi. E dil iki aýyň içinde ne okar ya. Otur abi. Söyleme kovurdağı mal, kovurdağı. Ay. Ha. Koy ay. Ana. Getir. Ana. Ha. Maňa serede, maňa serede. Oho. Al onu. Getir lan. Bu da näme gerek ay? Koy ho ya elim yumala iyi içip başlamakam. Koy onu. Ol suwdan o çeşmeden doldurup gelersiň özüň. Al ana. Bu näme? Hay kişmişilce. Näme kişmiş? Sen ahaly datyp göräýer, bal ýaly. A galanam-a ýorgan-düşek, egin-eşikleň. Bolýany men-ä gitdim. Nirä gitdiň? Nirä gitdim? Öýe barmaly, üýtgäne gyzda. Dura-ha iýip bolana äkidersiň-dä. Bul galmaly-a, men gitmeli. Sen bar ýöre. Bolýa. Ýöre. Eý, sen meň ýanymda bol, hyzmatymda bolmaly-a sen meň. Ýok bolaý, hyzmatyňda. Men seň hyzmatyňy etmeli, Ependi agaň hyzmatyny etmelimi? Ependi aga seni goýup gaýt diýendir. Kelhan! Goşlary düşür-de yzyň bilen gaýt diýdi, how! Kelhan diýen, gel bäri. Kelhan görkezerin gözüňe şu naýzany Aý! böwrüňden geçir häzir. Ýöräber, ýöräber Kelhan. Hany iý. Çepakga. Çepakga. Bir öýe baraýyn, bir öýe baraýyn, seni kow diýerin-ä, öýe baraýyn men-ä. Owajan, Ha. ana şundan iýeli. Ha, ana şundan iýeli. Iýiň, iýiň-ä, işdäňi Iýerin, men saklama. palaw iýjek. Hawa, işdäňi saklama, iýiň-ä. Aý, iýeli. Häzir garnymy doýurarsa, kel takga, çapakga. Soň ýataly. Gowy men bara bir ýatyp bara ýoran düşeklemem bar düýş görýän. Ha ýatyrjak ýaly sen. Aý sag bol. Aleý, eý tur. Aý sag bol. Ýeriňden tur. Ýeriňden tur. Tur ýeriňden. Tur diýen. Tur. Sen näme bärik düýş görmäge geldiň how? Eý oýun etmäň men oýun etsene halamaýan. Ýeriňden tur. Eý golça golça. Goý, goý çöregiňi goý diýen. Goý hep böwrüňden geçirýän naýzany. Sen görýäň. Goý çöregiňi. Tur. Kelhan! Gitdi Kelhan ýok indi. Tur sen. Depeden asdy Kelhan. Tur. Çynyňyz maýa dogrudanam. Ýygna bulary. Salyşdyr bol, çat bol. Bol, bol. Kelhan! Eý, özüň sal. Özüň sal diýen, bol. Bol, tapyr-tapyr bol. Çatakga. Näme? E men gyssaberseň men bolmaýan-o, meni gyssaberseň o. Aý, aňgyr kam bilen akdy gelen wagty. Indi bolýan menem. Ana, Bil, tur! Azajyk dynjym alaýyn-da! Nä bärde seň ejeň öýi barmy, eý? Ýeriňden gork diýen, gork ýeriňden. Eý, böwrüň deşýän-ä tur! Tur diýen ýeriňden! Eý! Çakal! Gel takga, dursana, dur bir mun. Turjak gämi sen, hä? Turjak. Ha, aňryk seretde, eje, hoş diý! Eje, hoş! Bol, çat bol! Bol! Ýygna, ýygnaşdyr. Bol, bol! Çat bol! Çalt ýerleşdir. Çalt bol! Bol! Aý, bol, bol diýen, bolaram sal. Bol sal diýen. Eý, iýme diýen men saňa, böwrüň deşýän häzir, bol. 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 Sal. Onam. Bol, bol, bol. Aý, sen. Çalt bol. Sal sal. Şu eliňe zat alanyňy göräýmäýin. Içine sal. Iççiçigini ýaýyn. Iççiçigini iýme sen. Soňy ýersiň bolsa diýen bolsun. Aý, çykar, çykar agzyny. Çykar, çykar. Çykar bal, çykar. Çykar. Ha, ha, gögötdüň muny. Heý, sypatyň gursun. Aýyr muny. Ile geçir. Aýyr diýýär. Mumy. Balaýyr. Iki bolup alyň. Baryp, çepaka. Senem al. Özi alsyn da how. Özümiň özüni oňarýanmyň? Ber geç. Geçir beýläk. Geçir. Hey, boldy, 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 goý. Goý. Gel bärik. Çepaka. Ha? Eşiklerini alyp gaýt. Geç, geç. Bärik gel. Geç. Geç diýen. Dur saýda. Ştak gel. Ýene bir al. Eý, aňyr kaýaň ne, aňyrda galmalymy? Çeşit! Jüpben dur. Suw çaýna. Şume. Ýene iki günden içersik suwy. Ne geý? Geýin. Geý. Geýin diýene, geýin. Çykar o egninde. Eý, eý! Aýyr kelläňdäkini bol. Bir çepbakgaň eline beräýsem dä seni. Aýyr, bu, bu geýinsin maňa bersene şuny. Bu geýinip bir olsun, geýin bol. Bol, çat bol. Hawa, geýin, geýin, onam çykar, ony kellä. Onam aýyr. Eý, bäbegiň eşigi ýalak bolsun. Eý, näme seni? Ýa gülen bolma. Geýin bol, çat bol. Näme bizi gülýäs diýip gülýäň? Ýa biz gülsem gülküň tutýamy seň? Hä? Gülesiň geldimi ýa? Häzir güldürjek seni. Beri berinde patyra diýip bererin-ä. Bol! Bol, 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 bol. Geýin bol. Güýmenmesene, bol. Geýin bol. Geý. Dur, dur, degme, degme, çepbakga degme şuňa. Hany bir geýinişini göreli. Geýin bol. Göre gör, bol bol. Aha. Eş bilýär o bir zatlar şu. Hey. Öwejan. Oý oý. Onam geý. Balay. Bol geýýän, bol çalt bol çalt geý. Bol. Geý owa, geý. Hey! Hey! Hey, Cepakka! Hey, seni maňyrdak! Iýmäň goý, hey! Dur ýeriňden! Bir ýüzüňe pat eder ha. Munam geý. Hey, o näle bärkini? Uzatma, uzatma indi. Gel takga. Suw çaýyny azajyk. Ýene iki günjük gaýrat et. Bir jowurdym bir suw çaýyny. Ýok, ýok. Bal geý, geý. Kelläňi eý. Şu wagta çenli suw içmedim, bir ýyl boldy maňa. Ana, gelip ýör-ä. Suw içemok. Bolýa. Hemme, hemme iýen zadym gury gidýär men. Geýinmi? Geý, owa, geý. Bol. Waý, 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 waý. Eý, Öwejan. Eý, bula gelşigine geläýdi. Eý. Eý, seret şuny barlap göreli. Öwejan, seret. Bir, iki diýerine. Sag aýak, çep aýak, sag aýak, çep aýak. Ýörärsiň bolýamy? Gitdiň. Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Geý. Geý diýen, hey. Ey Cepe, Cepe ka. Sen var sen başda geliňde edil muň ýala diýerliň ya. Ýok, ho men ho. Ben sypatyna gel la bula. Hey, gowja gelişdi adam. Oý, ýaman odan gelişdi. Hany, haý. Ha. Indi muny barlap göreli. Eliňde sakla. Nämäni saklaýyn? Eliňdäki zatlaryňy eliňde sakla. Häzir tapyr-tupur saňa topulanda garşylyk berersiň. Bolýamy? Bolýa. Başladyk. Saga dön! Eý, näme, näme dönüň oý? Näme öwrüleňok? Ýadyma düşenok, ýadyma düşenok şu wagt. Görkez. Haýsy tarapdygyny bilemok. Görkez. Sag, çep ýadyňa düşenokmy seň, eý? Saga dön çepbaka! Niräkde? Ýürre! Bir, iki, bir, iki, bir, iki, çepbaka! Ha! Gel. Ýene gel. Gördüňmi? Bol indi saga dön! Ey, yzyňa aýlandyň ara, yzyňa aýlandyň ara, yzyňa aýlandyň ara. Hey, hey! Baldym indi. Sypatyň gursun. Bol täzeden. Saga dön! Aha. Näme boldy? Näme bilemok, näme? Näme boldy? Näme boldy? Näme boldy? Näme? Ejem göresim gelýär. Ejem göresim gelýär. Ejeleme ejem ogly. Dur diýme sana. Ejem göresim gelýär. Ýa, evet, bol. Bizem göresimiz gelýär, gör bilem, noga. Bol. Gürleme, bol. Naýzany al. Saga dön. Boldumy? Bol. Ädimläp ýöre. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Bir. E şundan bir zat çykjagy. Hey, hey, çöp bak, çöp bak ha. Tut getir ay. Gaçdol tut getir. Çöp bak tut. Gel, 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 gel. Ah, sen. Dur. Gaçasyň geldimi sen? Ine kel takka. Gaçasyň geldimi sen? Et toňkatar bilen et toňkatar goýran hazir. Ýo, ýöräp barýardym, badymy saklabilmedim-le, gatyrak gidiberdim-dä. Badyňy saklaýaş çepbak. Ýaman gowy saklaýaşy. Aýdyp bersene şuňa. Ilkibada badyňy sakladanok, soňa waka öwrenişip gitýäň. Badyňy saklaň duýman galýaň. Hü, gördüňmi? Geleber. Süýş. Süýş. Hop, dur. Dur. Men şu dur öýle gitýär şu. Hany, naýzaňy al. Naýzany al. Hey! Hey! Çepbaka! Näme boldy? Çepbaka! Näme boldy? Çepbaka! How how! Näme Bir boldy? şey eliňdäkini bir içinden geçireýin-de şuň. Hey! Bolýa bolýa. Dur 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 dur. Dur. Hey, dur ay dur. Hey! Dur diýemiyorum. Dur bu bu ne gel. May bu ne? Dur. Dur ne may bu? Bilmedim he. Alyp bolup barýar bi. Öz dilinde gürleşmeli. Öz dilinde. Öwejan. Onam al. Galkanam al, galkany. Al galkany. Aňyrkynam al. Al galkany. Al, o zatlaryňam al. Al galkany. Aha. Indi eret däl. Gönül! Hep berekella. Sen ne ediň? Ne? Sen ne ediň? Öwret. Gönül! Hep berekella. Eret däl, öwrenýäň. Indi toň hatary bilen. Çepbakga, o tarapyna geç gaçaýmasyn. Naýzaňy aýyr. Saga dön! Saga dön! Naýza bilen galkanyňy aýyr. Toň katary al! Hmm. Al. Ay dur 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 dur. Wah sen. Vay ýetjem ogly. Wah. Toň katar al. Toň katar al diýen. Ay may betdiň ona o kel takkany. Al. Aha. Toň katar al. Allyň. Nyşa. Ee, näme diýýäň? Näme edýäň? Atjak. Kimi? Eý, dur. Bu atsana. At hawa. Bol at. Aýla, toňkataryňy aýla. Aýla diýýän. Aha. Eý, eý, eý. Goý, egninde goý, egninde. Daýynda goş, daýynda. Goýaý da, jan ogan. Goý şeýtde. Indem nyşana çene. Nyşana. Çene nyşana. Hana nyşana. Hawa. Nyşanany görýäňmi? Görýäňmi? Eý. Hawa, hawa. Hana däl o. Hana. Hana çykga. Bol. Aldyňmy? Nyşana seret. Nyşana seretdiňmi? Al şuny. Güpül et. Degdimmi? Aý. Ýok, how, degenmi ýokaryk atdyň-a sen. Ýokaryk atdyň, nyşana sen, how. Aşagrakmy? Aşagrak birazajyk. Çal aşagrak, azajygam saga aýla. At! Degdimmi? Ah, çep bakga. Öwejan. Öwejan how. Oğlum how. Arzymy Aýgözelime ýetir. Gelinim, halalym, badam gabaklym. Näme boldy? Göwnüňe degen bolsam günämi ötür. Uly gyzym Aýbibi, kiçi gyzym Aýperi. Men öýden gaýdamda-da olary görüp bilmedim Jepbakga. Dogan oglan, dost ýarlar. Jepbakga. Yrza. Äý, näme etdiň äý muny? Kel takga. Kel takga. Turaý, turaý, kel takga, turaý, turaý. Men gaýtmasagam boldum-ow şu ýere. Aý, wala bir, ana, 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 bir gitdi, ana. Öz ýerimden atdym-ow. Kel takga. Ah seni bir ýetişme seni. Ay men bilmän atdym Gel takga. Çep bakga. Gymyldasaň pyt etdiň güp ederin-aý. Gymyldama. Ýeriňden tur. Seniň bilen aglaýamaý bi? Ejesini göresi gelendir. Gel sakga. Ha? Turduňmaý? Näme ýatan barmy? Öý kel takga. Ýeriňden tur, ýeriňden. Öý ýüregim ýarylaw kel takga. Nätdi-aý? Häzir bar-a. Muny ata mündüreli. Şeýdeli onda ata mündüreli. Ha. Gaty çapýan at bar-a. Hawa. Dor depel. Hawa. Şoňa mündüreris muny. Münjekge. Ha? Muny. Ata münjekge. Bolýa, bolýa. Münmäne tans hem edersiň. Ata münjekge. O näçe münmeýäň? Baýa münersiň. Daway! Saga dön! Ata tarap ýörre! Ýörre! Çepbakga. Keltakga çepbakga. Hä çepbakgaňam bilmen keltakgaňam. Ata mündüýmäý-dä o. Sen münmeli-ow ata. Gorkýan-ow atdan-ow. Gorksaň-ow-da sen. Aty tap, mündüreli. Münjekge! Münýäň, näme üçin müneňok? Münjekge! Baýam münersiň. Keltakga, sen ert men at tapyp goýaýyn. Walla aty tap. Ýöre, ýör. Keltakga. Ýa. Ata münjekgälo, ata münjekgälo. Baýam münersiň. Ependi agaň ogly pyýada ogşunda gulluk etse bolmaz-a. Ata münersiň. Ata münmeli! Ýöre! Ýaň galmadyk bolsaň gowy bolardy, ýaň bana galmadyk bolsaň gowy Bäri bolardy. bilen gelmeýän häzir. Ýöre! Ýöre diýýän. Keltakga. Ýöre, ata münmeli. E, beýtme aýda, keltakga. E, beýtme, keltakga. Senden oglum, ikiçe balaňy nöker edip ugradyp. Nädip dözýäň sen şuňa, nädip dözýäň? Eje. Oý jana balam, jana çagam. Eje. O balam. Men nirede? Oý öýde balam sen öýde çagam. Öýde? Hawa, hawa oglum, hawa çagam. Eje. Jana balam. Kakam barmy? Oý bar-la kakaň bar-la. Hawa men bärde. Öwez Nepesjan, men bärde otyryn-la. Otyr kakaň. Kaka. Näme? Weý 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 weý. Aý goý aý Aý kellem. Kaka. Näme? Men nöker boljakka diýip aýtdym-a o saňa. Hawa, hawa aýtdyň onsoň. Güýjüm ýetýär diýip iberen bolýan daro men o. Şol diýsene, ýekeje balaňy oduklaýmak bor öýtýän. Goý aý, goýuň hany. Jögüsiräp ýatma-da. Ahow, sen okamajak bolsaň, bir zähmet çekmejek bolsaň, a näme piş etjek how sen? Näme ol köçeden geçip barýanyň malyny ürküzjekmi? Eje! Jana balam. Eje! Oğlu, o jana. Men bara nöker bolup ýörkäm bara. Hawa oglum. O bara esim aýlyp bara, başym aýlananda bara. Hawa. Özümden gitdim-ä. Ana onda. Weý, şonda bara men düýş gördüm-ä eje. Düýş gördüň? Näme gördüň balam düýşüňde? Düýşümde bara. Hawa. Bir ak eşikli adam. Içki ak etdirin bara. Hawa. Öwwe jan diýdi. Hawa, onda. Sen diýdi, öz görýän düýşleň amal etjek bolsaň diýdi. Hawa, hawa. Oň ýorgutçysyny agtar diýdi. Ýorgutçysyny? Hawa. Eý-waý. Ony nirden tapmaly? Menem nirden tapmaly, men nirden tapmaly diýdim. Hawa, hawa. Hawa. O ak eşikli adam bara. Hawa. Yzyna öwrüläk etdirinim. Ýitip gitdi-ä gözüň öňünden. Ana! Hawa. Indi? Ýöne ýaňy ýatyrkam bar-a. Hawa, oglum. Düýşümde bar-a, kaka. Hawa. Gülküşde bar-a. Hawa. Meň hemme düýşlerim ýorup berýärmişin diýýär. Ha! Bolaýypdyr. Kakamam bar-a. Kaka. Seniň o düýşleň bar-a. Alyp gidip bar-a, düýşken şäherinde satyp gelýärmişin diýýän. Ana, kakasy. Tapýanlar. Ýorgutçynyň ugruna çykaly, kakasy. Gülküşde. Gülküşdelere gideli, gudaçylyga gideli. Bolýa how heýjan jan gider täze gider. Turaý seni beýt jögläp ýatmada. Hälden aýtda şeý diýde. Toýuň şaýyny tutdy gutar. Hawa. Ýör, ýör kaka. Ýör. Bor oglum ýör. Güllaý. Kakaň özüm. Eje. Jana balam. Bir hili bar-a. Kelle agyrymam aýrylan ýaly bolaýdy. Aýrylar oglum, aýrylar oglum. Men göni gülküşdelere barýan oglum. Bolýa eje. Men onda ýatyberjek eje. Ýatyber oglum. A kim bilýär birden-ä gowy düýş görsem bar-a satarys-a ony. Bolýamy eje? Hany gelinjigim, sag eliňi ber gelnim. Ine, sag eliň ýagda. Gyzym kömekleş, ana. Sag eliň ýagda. Sol eliň ugruna. Ana, batyr ak çep eliňi. Sol eliň ugruna. Hawa. Başyňyz birigsin, bagryňyz badaşsyn. Size gelýän ýamanlyklar daga daşa ornaşsyn. Ana, bagtyň bolsun gelnim. Hawa. Şeýle bolsun. Taňry ýalkasyn gelniňe. Gelinjan, sag ýanyňda ogluň bolsun, sol ýanyňda gyzyň bolsun. Bir eliň ýagda bolsun, bir eliň unda bolsun. Gelinjan, gala-gala sözlemegin. Gaýyneneňem duzlamagyn. Eçilgin, göwnüň bilen açylgyn. Gelinjan, adamyňa herrelmegin. Myhman gelse müzzermegin. Ykbally döwletli düşümli gelin. Gelinjan, aýagyň düşsün. Bat götür Berekella bagşy. Bat götür howa uçsam, uçsam begler bu cennetdir. Hoşa gelip ýar ýar gözüm açsam, açsam begler bu cennetdir. Ey beyhuş bolma Hay yar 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 yatıp Ey hakkın azap turgun görsün Ey min bağlıyla Ey al haliyle Ay asılıptır yar yar bağda güller Ey paylaşar şeyda birler Misvan mırıvdın yerler Belki bilir avşul cennettir İsa Behrendi Rahmet bolsa Al keremden ruhsat bolsa Bu dünyada yar yar cennet bolsa Yar kuzuğu şol cennettir. Wah ýar gujagy şol jennetdir. Oý. Oý. Gülküstem. Elbir diýen. Goýber. Gülküstem. Ay bu näme etdiň mollay sen? Näme etdiň molla, näme etdiň molla? Ýatyrdym ha men. Şunça wagtym bar, ýatmak bormy, toba. Oý. Men gowy düýş görüp ýatyrdym ha, gowy düýş görüp ýatyrdym ha. Düýş görüp, düýş görüp, ýadamadyňmy? Ýadamadyňmy diýip. Kakam öňki gören düýşlerimi satmaga gitdi ha. Hawa, o ertir gelensoň ýene täze düýşlerimi äkidip satmaly-a. Ýer bolýa. Ha. Bolýa. Han bol. Dur. Ha? Dur, dur, dur. Bol, aýt. Hawa, nähili düýş gördüň onsoň? Gülküstem. Hawa. Bu gören düýşlem. Hmm. Beýlek gören düýşleme aňry dur diýä. Şeýlemi? Hawa. Hawa, nähili düýş gördüň? Düýşümde Hmm. şu men gören düýşleriň hemmesini kakam Düýşkent galasynda satyp ýörmüş diýýän. Bar düýşlem satýa-da, oba yzyna giden baýlyk bilen gaýdyp gelýämişin diýýän. Hmm. Onsoň Gülküstem indi bar-a, bu gören düýşlemem äkidip satyp geler-ä. Ondan soň şu biz elimizi uzadan ýerimize ýeter-ä. Hmm. Hawa. Öwejan, sen meň, seň düýşleňi ýoramy isleýäňmi? Elbetde, sen meň ýorgutçym-a. Öwejan, menem şeýle pikirdedim. Indi düşündim. Düýş hakykat däl, Öwejan. Hakykaty düýşden gözläp tapmarsyň. Indi zähmet çekmeli wagtymyz geldi. Ependi aga sag-amanja uruş ertir gelse, indi düýş satmaga-da gitmesin, Huş satmaga-da gitmesin. Gülküstem, bu näme diýdiň molla? Näme? Sen özüň maňa aýtdyň-a. Sen-ä düýş gör, menem gören düýşleň ýorup berjek diýdiň-ä sen. Öwwe jan, şu meň saňa aýdanym ýalňyş ekeni. O nä? Hakykat düýşde däl ekeni, huşda ekeni. Öwwe jan, ine Ependi aga geler-ä, biziň zähmetimizi görer, begener. Guwanar. Mundan öň gören düýşleň ýorgudyny hemmesini ýalňyş aýdypdyryn. Hemme gören düýşleň ýorgudy zähmet ekeni. Beh! Zähmet çekmesem näme? Onda men gitjek. Dur, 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 dur. Gülküşdäm, dur, dur. Gülküşdäm. Şu düýşlerimiň ýorgudy zähmet bolsa, men zähmedem çekerin. Hawa. Arman ýadyma diňe işlärdim. Gülküşdäm. Wah, gülküşdäm. Hadi men eşiklerimi al. Oho, kakam. Ejemjan. Arma gör oglum. Bar bol kakamjan. Oý balam. Tüweleme oglum. Eje. Jan oglum. Kaka. Hawa. Biz indi bar zada düşündik. Ana. Ha. Süýji durmuşyň gapysy halal zähmetden başlanýar eken. Aý, tüweleme oglum. Kakamjan, ejemjan. Siziň bize beren sapagyňyz biz üçin uly mekdep boldy. Jana balam. Biz indi arman, ýadaman işläp. Aý, tüweleme, senden tamamam şeýledir oglum. Dogry aýtýaň kakasy. Bolýar janym ejem. Ejejan, çaý içsek o zaman gülküşdäm. Ejeme kakama derrew çaý demläp berin bolýarmy? Jana balam. Men onda işläp berjek. Bagtyň bolsun oglum. Işle oglum, Bagtyň arma. bolsun gelinim. Hany heýjandan ýör. Ýör. Çaý içelim. Arma balam. Bar Bagtyň bol, bolsun. Ýör oglum. Gülküşdäm. Ejem bilen kakama çaý taýýarlaweri. Taýýarlar, taýýarlar gelinim. Berekella. Berekella.